Göktepe trawynyň bagşy sadanalary barada gurrun edilenne, ilki bilen beýik halipamyz Gönübegiň keşfi ör boýuna galýar. Amangelli Gönübek 19-njy asyrda Türkmenistanyň görnükli sadanasy hasaplanypdyr. Bu ustadyň sadyny dinleýän kişi üýtgeşik lezzet alyp özüni erkin duýar. Gönübek halipanyň çalan sazlary ýaşaýşa bolan söýgü döretýär. Amangelli Gönübegiň aýratyn üns beren şägirtleriniň biri Kelbagşydyr. 1850-nji ýylda Göktepeň Azgant obasyna dogulan Halipa Bagşyň ady Allaverdi Aýdowdy ogludyr. Ol Ulugelli ussy hemraşyk ýaly halipalar bilen ara gatnaşykda bolupdyr. Kelbagşam Edil halipasy ýaly gadymdan gelýän sazlara üýtgeşmeler goşupdyr. Ol meşhur ýannym bagrym sazyny öwüşgün berip çalyp berenne Gönübek şägirdinden hoşal bolup şeýle diýipdir. Zehin-zehinden ziýada diýilenne, türkmen mukamlaryna ýagşy eýe tapylan bolsa gerek diýip Kelbagşa ak patasyny beripdir. Kelbagşynyň öz boluşly mektebinden terbiýe alyp, öz boluşly ýerine ýetirjiligi bilen dowam eden Mylly Täçmuradow 1885-nji ýylda Göktepe trawynyň Ýaňala obasyndan eneden dogulýar. Çaga kiçiliginden ejizje bolanlygy üçin Ana Seyit adyndan Mylly ady has ýörgünli bolup galy beripdir. Ana Seyit ese boýa galanna sada bolan ukuygynyň barlygyny duýup, on kakasy oňa dutar alyp berýär. Oňa dowanyjyga dutar çalmagyň ilkinji tilsimlerini öwretýär. Ol bir kuç ýyldan soň Myllyny Kelbagşynyň ýanyna eltýär. Kelbagşyň şägirdi Ana Seyit'e köne sazlarynyň en çemesini öwretýär. Bu sazlary Mylly halipa meşhurluk getirip, halk arasynda ustad sazany bolmagyna itergi berýär. Türkmeniň bagşydyr sadanalarynyň xyridary bolup, ýurduň dürli künjeklerinden aýlanyp ýören Rus sazşynasy Viktor Uspenski bilen ol Goşut obasyna duşuşýar. Mylly aganyň ýokary ýerine ýetirjilip, kämilligine, biçak saz gorunyň baýlygyna göz ýetirip, Uspenski Mylly Täçmuradowyň çalan sazlaryny nota ýazgysyna geçirýär. Halipanyň ýerine ýetirjilik ustadlygy aýratyn taýýarlygy talap etýän näzikden şirin gadymy saz mukamlarymyzyň biziň günlemimize gelip ýetmegine Mylly aganyň hyzmaty biçak uludyr. Gadymdan gelýän halipa şägirtlik ýoly häzirki günne hormatly arka dagymyzyň taýsyz tagallalary bilen dowam edip gelýär. Şeýlede ustad halipalarymyzy ýatlamagy, halipa şägirtlik ýolyny mundan beýlek dowam etdirmäge uly mümkinçilikler döredip berýär. Sunwatymyzy aýratyn gözi bilen garap, halipalarymyzyň sunwat ýolyna uly hormat goýan, sunwatymyzyň hak gosary mehriban arka dagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Halkymyz üçin, halkymyzyň medeniýeti, sunwaty üçin, bol eşretli ýaşaýyş üçin durmuşa geçirýän beýik işleri elmydama rowaj etsin.
Ustat halypamyzyň ýolunu dowam etip gelýän nesilleri Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly muallimi Any Seyit Annamuratowyň döwletli maşgalasynda mihmançylykda. Ogly hem-de şägirdi Söhbet Annamuratow. Bagşy ýigidimiz Issamul Annaglyýew hem-de sazany ýigidimiz Nurgul Hojagulyýew. Any Seyit halypa, mulla barada ömür ýoly barada aýdyp berýärsiňiz. Mulla dogany bolupdyr jyga diýip. 4-5 ýaşynda kakasy küçük dutar alıp berýär, şo dutaryň perdelerini tutmany, kakmany, ilkinji tildimlerini şondan öwrenýär-de. İlkinji tildimleri şondan öwrenen bolsa soň owalaryny magtymul usta diýip bir usta bolupdyr, ýangalawasyna şo döwürde. Şol magtymul ustadan ilkinji sazlary, hingleri öwrenip bolýar-da. Tutmany, kakmany, perde düzgünleri ýankyjyga öwredenen bolsa, magtymul usta hem saz çalmany öwredip bolýar-da. Şol öz ýatlamalarynda da bar. İlkinji heňi öwrenen heňim derdinden ýen heň boldy, şonu magtymul ustadan öwrendim diýip. Berkeli başdanam köp sazlar öwrenipdir. Lan kakasy täçmira daga elwan daýawada bolupdyr da. Toýlarda görüş tutuldy. Şol ýeňip baýraklar alýan eken, şoňal daýawada bolupdyr. Aşgabatda meşhur halypalaryň halypasy Kelbaşyň şägirdi Mehmet Muradow göçüp gelýär. Mehmet Muradow dilýän sazanna. Hem usta bolupdyr, hem dutar bejerýän eken, ýazýan eken, hem özüm ustat sazan eken. Mehmet Muradow öz döwrüni Kelbaşydan ak pata alan adam eken. Kelbaşyň şanady Allah berdi, Aýdogdogly. Ine türkmeniň dutarçylyk senedinde halypa şägirtlik ýoly bilen şol halypadan ak pata alan adam izinden özünnäki şägirtlerine pata berip bilýän eken. Biziň häzirki döwrümizde de şo halypa şägirtlik ýolyny ýöredip berdi. Arkadagymyz täzeden bu zatlara ýol açdy.
atamyz Mehmet Murad Ustadan dutar tenedinin çılşırımlı henglerini şu Mehmet Murad Ustadan ilkinci gedip görýär. Kelwaşyň çılşırmlaşdyrılan malagelli, ınjytma, ýargara gözli, şirin şeker ýaly sazlary şol Mehmet Murad Ustadan görüp ol hayran galýar, şeýdip ol ginnünüçe özüniň ýaşajyk dutarçylyk sunuwadyny kämilleşdirip 1904-nji ýylda Mehmet Murad Usta şol Kelwaşyň anertýär. Mehmet Murad Usta Harwaşda bilen tirkeşýän eken, dost eken, gatnaşýan eken, olaryň ikisiniň hem halypasy Kelwaş eken. Şolar arzu edipdirler, biziň şu galat şägirdimiz bar, şunu bir ustat halypa görkezäýdik diýip. Şonu 1904-nji ýylda Kelwaşyň ýanyna barýar. Mullaga 19 ýaşynda eken, etkinji oglan eken. Ol 28 ýaşynda ýetenne Kelwaşy Akpata beripdir şoňa. 9 ýyldan soň Kel halypa Mullagany 20 ýyl okudypdyr. Kelwaşyň halypasyny ýatla, Mully halypa arasynda we sazlaryny sarar ekenler. Kel halypaň öňüne gelmek üçin şägirt bolup sazlary öwrenip elini dogurlap baraýmadan diýen ýerleri bar ýatlamalarynda. Ol şeýle berk adam bolupdyr. Talapkar halypa bolupdyr. Ustat halypa bolupdyr. Şol çylçyrymly hengleri ýatdan sanaw batu haku edip berdini sanap ýatdyrylýan ekenler. 1928-nji ýylda Türkmen radiosu açylýar. Şoňa watanymyzyň etraplarynyň bagyş saganlar çağırylýar. Şonu da Mullaga da şolaryň arasynda ilkinjileriň hataryna ilkinji radio konsertlerine çykyş edip oýarlar. 1925-nji ýyldan 30-njy ýyl aralykda Uspenskiň şol bagşylaryň sanyny jemlemegi esasyna bagşylar çağırylýarlar da. Ondan Mullaň dörejilik ýoly bir ýyly gyzykly başlanýar. 1930-njy ýyllarda şol dutar hengleriniň çylşyrymly kıyın talardygyny gözeňde tutup munyň aýratyn ansambl ýanky toporlar görnüşini açmalyp netije gelýärler. Şonu da Mulla ilkinji bolup şol ansambl açylanyna dutarçylar toporuny ýolbaşy goýulýar. Toň ömrüniň ahyryna çen şu taýda saganyny bolup işleýär. Ol dürli konsertlerde ýanky bayramçylyklarda, toýlarda çykyş edýär. 1939-njy ýylda gözden geçiriliş konserti bolýar Moskwa şäherinde. Şonu ýürüte bayraga eýe bolup gelýär. 40-njy ýyllardan 3 tane ogly bolupdyr. Ana Murad, birinji ogly, uly ogly, Hoja Murad, ortanjy ogly. Ondan iň kiçik oglam Çynada Amangul bolupdyr. Amangul ýöne daşyndan Kuly diýip ýörgün ady Kuly diýen ekenler de. 40-njy ýyllardan Uğradyş diýip bir saz berýär. Soň hüjüm diýip bir saz berýär. Ýeňiş diýip saz berýär. Döredijilik işlerde. Ondan Bahar diýip bir saz bar. Hazyr ýygymçy diýip bir saz berýär. Ýurdumyzyň zähmetkeşlerine bagyşlap. Mulla döwlet derejesinde syla hormat edilip Türkmenistanyň sunwatda at gazanyň işgär diýip at berilýär. Ömrüniň ahyryna çennem radioda saganyna bolup işleýär. 1930-njy ýylda bir şol dutarçylar toporuny döredip Şamrat Gurbanepet şägirdleri Hedret şiirli diýip Jebbar Han Tehedif ilkinji şägirdleri bolmaly şu Mullaga. Ondan soňraky şägirdleri Çağırtaş Mehmedow, Ýagmyr Nurgelliýew. Ondan soňraky şägirdleri Aýym Mehmet Aşyrow, Gyjakçy Atawliýew köp gürrüňler bererdi. Mullagadan plan edip öwrendik. Şol dutarda görkezýänini düşünmesem hem gyjagy eline alyp perdeleri watardy da tyň-tyňlap şeýdip görkezerdi diýip. Şu perdeleri şeýdip bassana diýip bolýança ýaltanmady. Şol dogry öwrendiň bolýa oň maksady şoňa ala galypady diýip gürrüň berýärler da.
Türkmenin dutarçılık sunwady, bagçylyk sunwady bilen deňeçerrek ösýär. Bizde şol ikisi bölünen hakda. Näkäbir Ýewropa halklaryna ýürüte instrumental sazlar var. Ýürüte vokal aýdymlar sazlary var da. Bizde şol ikisi bölünen hakda bagçylyk sunwady bilen deňeçerrek diýär. Sazlar var. Şol sazlary bagşam aýdym aýdýar. Şu sazlary bagşyň aýdýan aýdymlaryny saz edibim çalýar. Zöhre Janip bar. Bagçylary sazandan gatyk kömegi kän. Oy golumda şahır çağı, oy golumda şahır çağı, Allah'ın fadlıyla Bugün kuşuma kanat bekler, Allah'ın fadlıyla Yanlı otları parlap ösür, kuşlar var kulak asar. Sayrok bilbilen sesin keser, Halip ayının sazında. Allahu ovazıyla udık yamlanır, azharlar geçer dinlenir. Kocalar coşup kimlenir, Mullağayının fadlıyla. Paslamam bahar yağları, Görüd yar azap falları, Mullağayının fadlıyla. Kocalar coşup kimlenir, Mullağayının fadlıyla. Görürsünüz ağzın dinlep. Netahaga şol 30-njy ýyllardan eýem şolar bilen işdeş bolan adamlaryň birden. Kän zähmet çeken adam, Tahagaň döredijligini aňyrty berdi ýok. Atam bahir hayran galypdyr. "Bey Tahajan, bu sadada aýdym edäýdiňmi?" diýip. Gyzyl börük diýip bir çalýan heňi bar da. Şu gyzyl börügi düşdü nazarym diýip aýdym edäýipdir da. Tahaga. Millatymyz aslynda da hemme zadyň manysyny gowurýan eken. Sağın manysyny şol perden adam tutanny owazyna almasa, jep barzan bir de beýip tutamyzak, ya bir de şey diýip çalamyzak diýip şol köp oturýan eken ýa-ni. Mehmet Muradow duýtaryň sunwatynyň çalynşynda nähili owalar alynýar, nädip perde atylýar, göçümler nähili, barmak göçümler nähili bolany sağyna aňsat bolýar. Şu mullagyň çylşyrmly sazlary öwrenip başlanam şol Mehmet Muradowdan eken. O näşe millatymyzyň çalan duýtarşy. Türkmeniň duýtarçylyk sunwatynyň halipa şäherlikden geçip şäherdine geçip şeýdip şu mukamlarymyzyň öwrenilişi ýaly
Dutar Sunodunyň şun ýatlyan ustaçylyk hünärem halipa şäherlik göl bilen ötürilipdir. Munyň özüniň ölçegleri bar. Planystan ölçegi. Misal şinne şu Mehmet Murad Ustaň ýazan dutarjy. Mehmet Murad Usta diýilýän şol 900-nji ýyllarda bolan adam. Şol atam bagyrdan hem garry adamlar bolan. Kelwagşyn döwürdeşleriniň adamlary. Şol milletimiz ýaş döwründe Mehmet Murad Usta'dan öwrünen döwürleri halipalaryň özüniň bir däbi bolupdyr da. Şäherde bir çene baranna dutar sowgat berýän eken. Şu Mehmet Murad Usta'ň sowgat beren dutarşy milletimize. Bu Mehmet Murad Usta'ň dutarynyň häwrem ýöne bir daşawdan bolan akda bu ustaň dutarlarynyň sesiniň hem üýtgeşikligini aýdýarlarda. Muň sırlaryny, üýtgeşik sırlaryny her ustalarym tapyp bilmeýänliklerini gurrun berýärler. Bir sazyň bölejigini çalyp bereň. Kelwagşy Türkmen sagynyň hazynasyny bir ahyrdan inni kahara geçiren adam. Mehriban arkadağımın sayesinde sınıfta ullun ünserilip, Mullaganyň we beýleki halipa bagışlaryň ýazan sazlary, şirin mukamlary, gran plastiklarda saklanyp ýazga geçirilip, sözümüz gowur bolmaz ýalyn Mullaganyň dörden sazlaryndan birini çalyp beräýsiňiz. Ýaz aýlary gülleriň açylmagy bilen hary wagt edip, bahar diýip saz öredipdir da, men şunu çalyp beräýin.
üstlenlik saz gurulny çalmak üçin ilki bilen şonu elinde tutmak, üflenip çalınýanlarda üflemäni öwrenmeli, kakılıp çalınýanlarda ýanky kakmany öwrenmeli. Türkmeniň dutaryny çalmak üçin halypalar ilki bilen dutaryň kakyny öwredi bolýarlarda. Men şu unuçenni ünseren zadym. Hem özüme öwrenýän, hem şo zatlar barada işläp otyryn. Şol dutary kakyny öwretmek üçin hem dutary dogry tutmak gerek. Dogry tutmaklyk eýem şol dutary saganynyň kakynyň näme derejede çalýanlygyny, näme derejede ses alyp bilýänligini yüze çıkaryan esasy şertleriň biri. Dinleýijiler halypalaryň aýdy çalsa-da plan halypa saga çalyp otyrok diýip dinleýärler-de. Dereu tanýarlar da şonu. Jepbar han hege çalda Jepbar aga çalýar diýär. Ya Çağrıtaş Mehmet çalda, ha Çağrı aga çalyp otyrok diýär-de. Dereu tanap bolýar. Näme üçin jeýle? Senlik sagy roly çalmak üçin ilki elinde tutmany, dogry tutmany öwrenmeli. Halypalaryň şol şägirde ilki bilen dutar denedi çalmany öwrenjek bolany ilkinji dersleriň birim dutaryň kakyny öwredi gorýar. Kaky kakmak bilen dutardan ses almany öwrenýär. Sazyň özü sesten ibaret, sesi bilen başlanýar. Saz sesinem dogry çykarmak üçin dutary dogry tutmak, kakyny dogry çalmany öwrenmek zerur şertleriň biri azaplanýar. Ýangurun etdik şol İslenik halypany entek saz çalmaka, sazy başlamanka kakulary bilen tanap bolýar. Köp dinleýijiler mullagan kaku ütköşük. Näme üçin beýleka? Kaku ýawan kakular başga. Aýratyn öz bolşuly çykýar diýip dinleýijiler hem tanýarlar-da. Ine şu pikirler meni çağlygymdan birili özüne çekdi, şo arada gyzyklandım. Men öz pikirimçe mullaganyň kakynyň ütköşükligi şonuň dutary eline tutuşy arada durup geçmegime zerur diýip hada edýän. Ýan kaýşymy diýäli. Dutardan kaky uranyny eýem başa hili alýada. Niyankı kakular arada gurrun ettik de. Dutar käbir öwrenje şägirtlerimiz şu türdegi aşağı geçirä ýerlerde şeýdi. Şu geçenne eýem kaku başga ýerek düşýär. Şu jaş boýnuzyga ýetmänrek dursa gowy. Kaku Allah tarapyn şu goşor edil laýyk gelýär kakuga. Arhivlerden çykdy mullagan sesi olmasa-da surat ýazgasy bar eken. Şonu gördüm bolyn, şu 20-25 ýyl 30 ýylla pikir edip ýören şeýle bolaýmasyn diýip ýören pikirlerimi tasdiklady da şol. Video ýazgyny görenimden soň mullagan goşorlary çugdomlap durup pert kakylýan kakular eken. Indi men sözüm gowy bolmady ýaly men kakyp görkezýän nädir? Başan barmak, süýen barmak diýär. Dutarçylyk sunwadymyzda şu köp milletlerde birinji, ikinjem diýär ýerlerde. Başga bir milletlerde kulemikany birinji, ikinjem diýip berenler bar. Türkmenne şularyň heriniň ady bar. Barmaklaryň ady bar. Başan barmak, süýen barmak, orta barmak, ogul hajat, kulemike. Şeýdibem dutar sunwady halypadan şägirde. Haýtdyr otay kulemike bilen bas. O perde süýen barmak bilen bas. Süýen barmagyň ýerini ütködüp bolanokda dutarymyz halypa şägirtlik mektebiniň binýady gaty berkden gurulypdyr. Aman geldi gönübekden gaýdýan berk binýady dur. Şolar ýaly berk adamdan hem kelbaşy çykypdyr. Kelbaşyň hazinasam mullaga geçipdir. Oň ýaşlyk döwri şoňa gabat gelipdir. Özleriniň zehinlerini halka hyzmatyny görkezip bilipdirler. Hormatly prezidentimiz ýyly döwletgeler bolýan kitabyny şeýle belläp geçýär. Aýratyn hormat goýmagyň nişany hökmünde. Türkmenler aman geldi gönübegi sazyň kelbaşyny bolsa,
mukamlaryň piri diýip atlanýar ýarlar. Gynansagan bu halypalaryň çalmagyna ýekeje de ýaly taklanyp galmandyr. Ýöne Mully Täş Muradowyň ustatlygy arkaly olaryň ajaýyp eserleriniň üýtgöwsü nusgalary bizim döwürlerimize çenli gelip ýetipdir. Arkadamyzyň aýdyşy ýaly şol halypalaryň çalan saz hazynasynyň asyl nusgasy Mully Täş Muradowyň kel wagtydan öwrenmegi netijesinde bizim häzirki döwrümizde çenli gelip ýetipdir da. Şolaryň asyl nusgasy şol halypalaryň çeken zähmetini bime çor hazap edýänler özüme. Olaryň zähmetiniň söz bilen tarif eder ýarlar. Kel halypaň şeýler bir halypalyk etmegi bilen zehinli şagirdiň gabat gelmegi bilen şol ikisiniň bir döwürde şol ýaşamagy bilen şol sazlaryň asyl nusgasy bizimki döwrümüze gelipdir da. Mullagan 30-njy ýyllardan soňky çeken zähmetleriniň netijesinde de şagirdler ýetişipdir. Ýanky aýtşymy ýaly bagşylaryň sözlerini, bagşylaryň sazlaryna da şol sazlaryň nusgalary hyzmat edipdir. Saz hazynasy bolup, düşdünalarym diýip gademden gelýän sazymyz Gyzylbörük sazyna aýdym ýazapdyr. Ol uly döredijlikde. Ondan Yusuf nip sazymyz bar. Ne buna bugün nip aýdym döredipdir. Türkmen halky şahyrana kalby bar diýer. Bu zatlar ýöne ýere diýlenak mukadýanna. Bizim öz döwürde şu şahyrymyzam gelýäşi ýaly aýdym şahyrymyz aýdymlaryň awtory bolup halka hedilýärdiler. Atamyz hakda ýazan bir goşgu tetirleri ýadyma düşýärdi. Dinlerdiň Türkmeniň terjime halyn ýanglananna Mullaganyň dutar diýen tetirleri barda. Arkadagymyzyň bir tetirleri bar. Ile döwletkeler bolsa atly kitabyna Türkmeniň mukam sazlary bir Türkmen halkynyň şöhratly geçmişiniň saz beýanydyr diýip belleýär. Ulgucu senetkar baba gambarın mehir ihlasından dören utarım. Gaybı hasret basın zek kögüller, ovadın yanlansa yeren utarım. Oğlan vahşin oğlanlıkta oynani, çoğul vahşin ummanınla boylani. Şükür vahşin arnaması faylani, Mullağan golunna sayran utarım. Allahu perdelerine münlap bukam gonnumi, seni dinlap insan oğlu gannumi. Yanlanan kara delin yanmi, gözü yaşlı bağrı gıryan utarım. Allahu ne azap yanlanıyor pırlağın kendi. Ne azap yanlanıyor pırlağın kendi. Senedin har saklan baynama şimdi. Han tehet ustanın usat perdendi. Cebbar bilen bağa giren utarım. Türkmen seni denger hanımanına, saçakdaki pek mukaddes nanına. Sayra yine şanlı dövrün şanına, dövür getli sana dövran utarım.
Türkmenin koşa koşa tezi var, bir maltumlu bir koşa tar. Şol koşa kudret zahan haridar, ovadım elimi yayran utarım. Yanlanan kara delin yanımı, gözü yaşlı bağrı gıryan utarım. Mıllağan kolunu sayran utarım. Arkada prezidentimiz şu Halipa şäherlik ýoluna täzeden uly yol açdy da. Bizim häzirki konservatoriýamyzda işläp biren işimizde de edýän işlerimiz şu Halipalaryň taýlaryny şu ýaşymyza çenni öwrenünce taýlarymyzdan nota geçirip şolar hakda bolan gurrunlary kitaplar çykaryp ýa okuwan gollanmalary çykarylýar. Şo zatlaryň maksady näme? Bizden soňky nesil bizim köp ýylky çeken zähmetimiz azajyk wagtda öwrendin. Şolaryň öwrenmegi ýeňilleşdi. Ýaşlara geljekki nesile dogrudan dogry şol mukamlaryň guruluşyny täzeden öwrendinler diýip maksat edinýärler. Şo barada da işläp berdi. Ýa-da arkadamyzda halkymyzyň şu mukam hazarlaryny Halipa şäherlik ýolunyň üstülen asır arkama şu neçeni gelip yeten mukamlarymyzy täzeden öwrenmeklige ýol açan üçin Halipa şäherlik ýoluny giňelden üçin arkada prezidentimiziň ömür uzak bolsun. Il ýurtly, halk bähwetli, adamzat bähwetli tutýan tutumly işleri hemişe rowaj aldy. Halipalarymyz barada gurrun bereniňiz üçin, myllara barada gurrun bereniňiz üçin, salyp beren sazlaryňyz üçin sag bolun. Sunnet äliminde alparan işleriňizde hemişe rowaşlyklar edýän. Ine ýaş bagyşlarymyzyň hem aýdymlaryny dinledik. Köp sag bolun. Bizde mende meýle üstünlikler edýän. Bakılığın nuru var, bakılığın nuru var, Mollağanın sazına. Dünyanın dizanı var, Mollağanın sazına. Kerim keramet mukam, Mollağan makban makam. Arşagal yar gülde kan Mollağanın sazına. Allahu coşta neler görünni, Allahu coşta neler görünni, köşük binalar görünni. Danalar görünüyor Mollağanın sazına. Ussa şağırdı çağrıyı sazanaların yolu, sazanaların yolu. Mukam ehlinin mari Mollağanın sazına. Burna şakumarala ebedi tumul ile, ebedi tumul ile. Doğamar ömür yola Mollağanın sazına. Dünyanın didanı var Mollağanın sazına, Halipa'nın sazına.